Hökümet buğday ekişiniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk geçirilendigini aýdýar. Ýöne gallaçylar kösenýär. 2 noýabrda geçirilen hökümet maslahatyny ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Esemrat Urazgeldiýew ýurtda güýzlük buğday ekişiniň tamamlananyny barada prezidenti hasawat berdi. Vice-premier hasawatyny ekişiň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk geçirilendigini aýdypdyr. Ýöne goloýda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy ýurdun käbir günjeklerini ekiş mevsiminde gallaçy kärenneçleri döwlet tarapyndan üpçün edilmeli tohumluk buğdaýyň dolu berilmändigini habar berdi. Ol tohumluk buğdaý bilen bagly kemçilikden täsirlenen käbir balkanly gallaçylaryň sözlerine salgylandy. Döwlet gallaçy kärenneçleri her hektar başyna 230 kilogram tohumluk buğdaý bilen üpçün edýär. Ýöne Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä daýhanlar ekiş üçin özlerine berilen tohumluk buğdaýyň kem berilendigine soň düşünüp galýar. Daýhanlar köplenç özlerine berilen tohumluk buğdaýyň agramyny ölçäwem durmaýarlar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä ekiş mevsiminde balkanly kärenneçleriň biri özüne berilen 3 hektar yer üçin döwletiň 600 kilogramdan hem az tohumluk buğdaý berendigini anyklaýar. Döwlet resmiýetleri bu ýagdaýlar boýunça hiç ýyly kommentariýa bermeýär. Döwlet başlygyna berilen hasawatda buğdaý ekişiniň kada laýyk geçirilendigi aýdylsa-da, yerli kärenneçler beýleki käbir kynçylyklar bilen bir hatarda dökün üpçünçüliginden hem ejir çekýär. Agdalyan hökümet maslahatynyň öň ýany 31-nji oktýabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatyny yerli habarçymyz hususan Balkan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplaryna ekilen buğdaýyň agrotehnikanyň kadrlaryna dolu laýyk geçirilmändigini, ekiş geçirilmezden buğdaý meýdanlaryna sepilmeli fosfor döküniniň döwlet tarapyndan gallaçy kärenneçlere wagtyna berilmändigini habar berdi. Ýurdun oba hojalyk buğdawyna häzirki ýagdaýlar bilen ýakynan ızyklanýan yerli çeşmämiz fosfor döküniniň ekerançylykdaky ähmiýetini ünti çekdi. Agrotehnikanyň talaplaryna görä yerlerde entek ekiş geçirilmänkä fosfor dökünü dökülmeli. Sebäbi bu dökün ortaça 3 aýdan soň topraga öz ýetirmeli täsirini ýetirýär. Fosfor yeri yumşadyp dänäniň iňine gana yere kök urmagyna mümkinçilik töredýär. Yere ymykly kök uran üstünlik däneli ekiniň ösüşi we hasyllygy ýokary bolýar diýip ýurdun oba hojalyk buğdawyny öwrenýän çeşmämiz gurrun berdi. Ekilen we ösüş suwu tutulan buğdaý meýdanlarynyň taşhis gaýdysyna diýen ýaly fosfor dökünü berilmändir diýip Azatlygyň habarçysy Balkan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplaryna gurrundaş bolan yerli kärenneçleriň sözlerine salgylandy. TDH 2 noýabrda çap eden habaryna häzirki wagtda buğdaý ekilen meýdanlarda ilkinji ösüş suwlarynyň tutulýanlygyny belleýär. Balkan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplaryna sapar edenden soň 26-njy oktýabrda Azatlyk bilen gurrundaş bolan yerli çeşmämiz Agdalyan etraplaryň käbir buğdaý meýdanlaryna tutulan gögörüş suwlaryna suwuň bisarpa ulanyny gurrun berdi. 2019-njy ýylda Türkmenistan boýunça güýlük buğdaý üçin jemi 760 000 hektar meýdan yer bölünip berildi. Hemde 1 600 000 tonna däne taýýarlamak göz öňüne tutulýar.